Salam eri vatandaşlar. Ben kän wagtlarda ekranlarda ses verip bilmendim. İş güç bilen kän bir elim degmedi. Eklenç 2025 proyektine oňatça çümdük. Çykmak kynlarak. Bugun size genrek bir pikirler hakynda aýtyp geçeýin diýdim. Haksızlyga garşy sesimi bugun goşky setirler bilen derde başgarak bir tankit bilen size ýetireýin. Aslında men bu kanaly goşky koymak üçin goýupdym ýöne goşky ýazmak her wagt başardan ok. Ol içinden sızap çykmasa ya bir ýüregiňden gopmasa setirler. Üzdem tapylam suwjak goşkylar dörep bilýär. Şunu etmeýin diýen ýa-da bir ýylan wasp edip dursaň her güne däl her sagatda da ýazyp bolar. Emma ýeter. Bu wasp edýänler kän bizim paýymyza tankit etmek düşünekeni. Şeýle dowam ederiz desip edenden. Allahyň beren ömri haçana çenli bolsa şoňa çenlem gitmekçi. Her kimin öz üstüne düşen welipesi var. Bede de şu welipe bolupdy. Indi bakalyň şu düp mesele ýagny men hiç wagt Türkmenistanyň telewideniyesine hiç seyretmezdim. Vatan habarlar yetmeşiklerini olarak asla da seyretmezdim. Ýöne aprel ayının 27'sinde şeýle bir YouTube kanalında gezmeleýärdim. İçine gelip ýörjeleşdirip näme görsem diýip şeýlerek bir gezmeleýärdim içinde. Bir zatlar göreýin diýip. Bir işin arasında bir boş wagtym ýörjeleşdireýin diýdim. Soňra öňümden Vatan habarları çykdy. Geçip boldum ýöne Türkmen bedewi hakynda bolan üçin säginem we muny görmäne başladym. Elbette bizim bu milli ahaldaki atlarımız onu hakikaten kime bolsa bir deňinden geçirip bilýän dälmi diýen men şeýler pikir edýän hakikaten bir ajaýyp bir janly bir gözüňi doldurup dur atwawalarymyz Türkmenler şeýle bir sözem bardyr. Türkmeniň ganatydyr diýerler. Bizim göz ugançymyz diýerler. Benim şu bir kere uyup bunu tomoş etmene başladım. Yani 2025 ýylyň 27 aprelinde bu YouTube kanalında verilen Türkmen Bedewiniň bayramy şu münasebetli Ahal vilayetynyň Arkadaş şäherinde geçirilýän çärelerde Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşypdyr. Yani Arkadaş şäherine geldiler. Ulu Dawara, Ulu Şowkan, Aýdym, Saz, Göreş, sport çäreleri, fenagatçylar, ýeneçiler, bodar ýarmaş çagaçyklar. Munlarca insan bu adam üçün şol giden meydany doldurup durlar. Men hem ýernaýdy oturmaýan esasy dikkatymy çeken sahnalar var. Şular hakynda pikirimi aýdaýyn. Yani beýninde her hili bir pikirler uýaryp bilýär. Elbette her bir seyretýän bir tomoş edýän zatyňa bir dogry dürüst
bu seyredip bir pikirlenip bilsen eger näme hakynda gidýär? Bir ýönüki bir film Feriden wagtynda da näme hakynda gidýär? Bu filmiň maksady näme? Diýen bulmagy mümkin men pikirimçe. Her bir adamda bardyr şeýle. Mende öňleri ýokdy. Ýöne soňky döwürler näme seýretdim? Bir beýnimde bir sora goýanýar. Näme hakynda? Bu sahnanyň maksady näme? Sonuç nähilek boljak? Şol arada bir pikir döredi edilmen gözümde. Ondan kän bir özümçe sorawlar çykdy. Şeýle özümde bir geň bir duýgy dowam etdi. Men hem şuň köpden bäri kanalymda çykyş edemok. Dogrusy goşguda ýazyp billemok. Ýöne şulary paýlaşaýyn häzirlikçe diýdim elbetde. Goşgu ýazmanada nähip bolsa, oňa da wagt tapar. Kanalymyz boş durmasyn. Ýöne bir iýleşlerimiz bilenem bar özara bir söhbet edýän ýaly. Şol gurulmarynydim. Elbette siz üçin gyzykly dälim bolýar. Ýer bolýar. Ondan men açapşyk başlandy soňra benim hyzyg bilen bu at ýarşyny synadım. Emma şu arada yine pikir gurýan bu janawarlaryň bayramy güni çapdyp peýle edip ýörler diýen yine de özüme diýen wagt halkymyza hormat goýmady. Atyn ýerden syýlasynlar diýdim. Bu sahalar leýse aýarlylaryň 8-nji mart bayramy 60 manat syýla berşi aldy. Ya da ýurdun halkynyň bar 4-den 3 bölegi ýa-da gatam ulady oturmaýan ýahas dogrusy 4-de 3 bölegi diýsen boljak. Ýene men kiçeldirä gaýdaýyn. Ýarysy diýip aýdaýyn. Ýurtdaşynda eklençi 2025'te çağdaşlıklarını maşgalasını ekleyecek olup yıllardır öyünden yelinden ayrıca çekiyorlar. Yer bolýar. Sonra bu yarışın dowamy demi 7 sany yani 7 tur açapşygy boldy. Soňky her birinde iňji bolan atlaryň o feýisleri, çapyk suwarlary olara bayrak goşuldy. Hem minister agzalary bayrak goşurýarlar. Sonra diýen bu ministerleriň başga işi ýokmu ka diýdim. Bu bayrak goşulmaga başga adam tapylmadym kaya. Hökümet ministri agzalarym diýdim, bular bir döwleti dolandyrmaly adamlar açapşygyny bayrak goşurypdyrlar. Elbette bularam mecburdur o ýerde. Men bularyň arkasyny çaljak bolamaýdam. Ýöne
Bazı şeyler olmamakka diyen inni prezident bardı diyeli. Yine devletine gorulçular mıdır? Ya birlenkiler, ministerler barsa barpiler yöne. Onca ministerin o yerde ne işi var deyip fikir ettim. Sonra atların 1400 metre uzaklıkta çapışık geçirdiler. Şimdi ben şu yerde yardım, elbette atlar odan saylamatlar yanımlıkta mı diyeceğim, odanlıkta mı diyecek. Geri taraftan da filmdekçe filmlasın geliyor. Gözüme bayırasın gelen ok. Yönü bu yerde kendi atlara şayet oldum. İnenli şu yerde ben ait bereyin. Birinci çapışıkın yenicisi. Türkmenistan'ın prezidentinin ahaldaki atçılık toplumuna değişti olan yani Serdar Berdimuhamedov'un Bağdaş adlı mele atı yenici oldu. Birinci yarışta. Bu yerde elbette çabuk varların, feyizlerin atları da geçer. Ben onları belli almadım. Gelelim de bana. Hiç onun için başkaları da kızıklanıp dururuydu. Sonra ikinci çapışıkta Türkmenistan'ın Fügda ve Daşari İktisadi Aragatnaşıklar Ministerliğinin Tokay Hocalığı Devlet Kârhanasına değiştiği bu ne uzun adlı ministerlik, yani o ministerliğe değişti. Guvar adlı at yenici oldu. Sonra üçüncü çapışıkta Yağmurlu diyen at yenici oldu. Dördüncü çapışıkta Türkmenistan'ın baş prokuraturasına değişti. Gazanlar adlı at yenici oldu. Beşinci çapışık yeni Serdar Berdimuhamedov'un şagir 2 adlı doğru at yenici oldu. Altıncı çapışık yine de şu Türkmenistan'ın şu uzun adlı ministerliği yukarıda belirtti. Şimdi doğrusunu etsem onu okumana da yardım beni. Bu dörtlü dağ adlı atı yenici oldu. Ve en sonki 7. cemleyici yani bu çapışıkta yine de arkadaşlı Serdar'ın Bezirgen atlı at yenici oldu. Yine 7 tur at çapışık oldu. Çekeleşikli geçen bir yarış elbette kızıklı oldu benim için. Yöne bu yerdeken sorullaşıktı benden. Şimdi şu yerde cemi 7 tane yarışmada 3 tane at Türkmenistan'ın her iki prezidentine değişti. Yani atlarını böyle geçtim. Bu Bağdaş, Şayagart 2 ve Bezirgen. Sonra 2 tane at. Bu uzun atlı olan ministerliğe değişti. Yine bir at. Prokuraturan atı yeni bir yeri ulan şeyler burada yolların bir yerine atı olmalı. Ben bir yerde onu bilinmenlerin ya unuttum ya hakikaten. Şunun iyisi aydınmadı, doğru yapmadı şunu. Sonra bu atların çapık suvarları has doğrusu at çapanlar. Onlara bayrakları uçurdu.
hem de bu minister adaları burada bu yerde 7 tane çarpışık vardı yönü 90'ı 90 hakkı var. Elbette oğlatlar has olarak o yarışmalara katlaştılar. Belki şampiyonatlarda bu yerde yarışmada bular bayrak aldı yönü. Ona men karşı değil. Alsınlar nesip etsin. Onları sanak geçeyin menini. Birinci bayrak Altın Han adlı at. Şapıklıvari Turgun Ihlas Çobanov. Şeyle adı geçiyor. 55'lik zemin televizyonu ve 70 bin manat. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministrler Kabineti'nin başlığının ornatörü ve Dışişleri İşler Ministri Raşid Meredov okşurdu. Şimdi bu yerde 55'lik zemin televizyonu diyor. Bu zemin televizyonu marka Türkmençe ad. Benim özümce şeyle deydim Türkmenistan'ın ya televizyonu başladım kadıydım. Elbette böyle o teknolojiya düşün başlanan olsak onu berekerla değmeli. Yöne ben bilişime göre de Türkmenistan'a baltavan çıkan kadiyen şeylerek sonra devam edelim. İkinci bayrak Polat adlı at. Yine de şeyle 55'lik zemin ve 70 bin manat. Üçüncü bayrak Bağbadaş adlı at. Yani Bağbadaş bilişine diyarı. Serdar Bey Muhammed Fanatı. Dördüncü bayrak Govar adlı atın bayrağı yine de şu şeyle 55 ve 70 bin manat. Beşinci bayrak Yağmurlu. Altıncı bayrak Galanar. Yedinci bayrak Şayakartı 2. Sekizinci bayrak Kudulatlı Dağ. Ve dokuzuncu baş bayrak yine Serdar Bey Muhammed'in atı. Olan kayısı düşünüldü. Belirlen. Mon bayrağı olanka göre has farklı. Yani 60 yaşlık zemin televizyonu ve bu bayrağı 100 bin manat. Yine ildeşler şular geçti. Yani 90 bayrak televizyon hakkında aytasam elanok. Yani şu yerde 8 tane 70 bin manat, bir tane 100 bin manat var. Şu benim dikkatimi çekti. Yani 8 tane 70 bin manatın ne yaşarak oluyor? Şimdi 7-8'in 56 o yerde 70 560 bin manat. Bir de 100 bin manat. 660 bin manat. Şimdi bunu her bir şeyle hesaplayıp böyle 70 bin manat. 3500 dolar oluyor yani ildeşler. 3500 dolar. 100 bin manat. 5 bin dolar oluyor. Bu 28 bin. Şu pullu bayraklar hemmesini cemlemelde 33 bin dolar oluyor yani ildeşler. Şimdi 33 bin dolar. Yani ben bunu
Çişir bayramda eğer her bir gary işte işleyen adam besinden $100 alya diýerli Türkmenistan'ın içinde işlep $100 alya diýsek, ýöne ol $100 barana ol $50 ýok ýöne men has ulra geldi baydaýyn. Şeýlere kasaplanmazda $100'dan bolanda 330 sany gary işçiniň aýlygy. Emma bugun daşary ýurtlara gidip elbette mundan kän alýarlar dogry. Ýöne bir sany çapakçylar 1400 metre atyň üstünde bir dönem ulgap gelip $3500 alyp bilýän bolsa, onda bütün Türkmen halkynyň hemmesi çapakçylar bolarmaly, eger uza töleseler ýöne çapary. O bendelerde atam yok. Ýöne olar beýdip, azap edip çapdyrana görä onça baýrak oraya beriljek, berilmejek mi bolan belli däl. Indi ýene bir zat aýdaýyn. Ýani bu 7 sany çapyşykda her çapyşyga prezidentin aty, her çapyşykda bir at goýberdiler. Indi men özüm şeýle pikir etdim. Ýani bu 3 aty Serdar Berdimuhammed soň bu atlaryny, 3 atyny bu çapyşykda bile goýberseň, şolaryň gaýsy ýeňiş bolardyka. Bu maňa gyzykly geldi. Ýa-da üçüsi de bandyryk bolup gelip bilermedika. Şeýle pikir etdim. Elbette bu bayrak sonra yine bir vaka ýadyma düşdi. Eger o ýerde fikirmi 10 sany at doly sanamadym her bir çapyşykdan. Belki 12 de bolup biler. Bu atlar beýleki atlar ýeňiş bolup bilen o ýa-da bu ýurdun baş tutanyň atynyň öňüne geçmäne ýürekleri etmedi belki. Olmada ol atlarym ejizlerdir ýöne. Ýene bir waka ýadyma düşdi. Şu 13-14 ýaşyndaky Daşa vilayatyndaky bilen bir sportçymyz. Ýa-da nereye bolsun Süleyman Tosunbaýew. Şuňa duýduruş berilende bu başlaryň garnaşlarynyň biriniň göreşde ýykany üçin şoň başyna näme geldi? Belki beýleki çapykçylar şol sebäpli bu atlaryň öňüne geçmäne ýürek edenler diýip pikir etdim. Ýöne bu 3 sany ýeňiş at. Üçüsini borlukda çapyşyklarynda haýsy öň geljekdi, haýsy ýyla galjakdy, ol belli däl. Onu da belki etmezler. Ol bir ýurdun baş tutany oňa ýyla barmaz. Ol maskara bolmaly däl. Oň aty bolsam, ýani öýünde bir siňek besleýän bolsa, şol hem maskara bolmaly däl. Düşünýän bolmalylar. Ýöne bu maskara bolmak däl, ýöne ýarış bu tarap ýokman ýeňijem bolar. Ýeňilibem biler. Ýarışda şeýle şertler bar. Ýer bolýar. Men özümçe beýle araşdyrma ýapyp
Bir giden wagtymyz maňa berip oturmaly. Size ýad etmäýin. Soňra bu gepleşiň watan habarlar gepleşiginiň dowamyny gördüm. Jemi 1 sagat 12 minutluk bir habar. Soňra şu Türkmeniň beýle bayramy beýleki vilayetlarda hem geçirilipdir. Ulakan şu davara bilen çareler. Soňra vilayetlerden başladylar. Balkan vilayetleri bularly ýöne gysgaja aýtyp geçýärler. Görkezýärler elbetde. Ýöne ýekece bir emani ýekece ýeňijiň aýtyp geçýärler. Ýagny Balkan vilayetinde Bulara doğru atlı at ýeňiji boldy. Bayramy ýene de şol 55'lik Lemin telewizori ve 50 000 manat. Daşoğlu vilayetinde Dorhan atlı at ýeňiji boldy. Bu da şeýle 55'lik ve 50 000 manat. Lewap vilayetinde Gyzyl Dowar atly at. Bunun da bayramy şu ýokardakylaryň ýaly şeýlemeňdir. Bu vilayetleriň çapyk tuwarlarynyň bayrağyny adallaýdylar. Näme üçin? Ýine şu zor soranmalar. Ondan bu Mavi vilayetinde açapyşyk bolmandyr ýaly. Onu bolanam bolsa ýa görkezmediler. Hakykatdan bolmady. Ýene şol atçylyk toplamanyň öňüne müňlerçe adamlary toplapdyrlar. Aýdym Tams we şu dürli sergiler geçiripdirler. Emma at ýarşy ýok. Görkezmediler ýagny. Ýa-da marlaryň atlaryny hasap etmedilermi ýa-da olar eşekde öýtdilermi diýdim. Bir giden soraly ýöne jogap ýok. Ýene haksızlygy şu ýerde dogry we dogry görüp bilýär. Ýer bolýa ildeşler men aýtjaklarym şuradan ibarat häzirlikçe. Yine size ulakan Tanrı elkasın sağ olasın aydasın belge. Sebep men bu kanaly ilk açtığımda başta parkıcı bilen goşuqadım. Doğrusunu aytsam bular ýarak bir ilerleme garaşmadım. Yani golladığımız häzir abunaçy sanyň 75 adam bolupdyr. Yani bu bir ilerleme diýip düşünýän. Yani başlanýyşda bir başarıly diýip düşünýän. Elbette bu sizin gollaňyz bilen amalaşýar. Ýene de birje haýyş etjeklerim. Komentarlaryňyzy ýa-da düşünjeleriňizi hiç gysganmaň. Fikirleriňizi aýdyp geçiň. Şolar hem men üçin bir ulakan bir material bolup bilýär. Geçenki bu ýazan goşgularymda da komentarlar ýazypdyr, köpsi gollapdyrlar. Sağ bolsun. Birlen söýgenlerim ýa-da bir gysgalyp ýazanlar hem olaram boldy. Olara da sağ bolsun aýdýan. Ýöne şol bir listaň üstü boş galmandyr. Bolýar onu ildeşler. Sağ bolun. Sağlıkda görüşelim. Ýene görüşýänçek elimiziň beýdiginden başardığımızdan ýene de pikirler bolar ýa-da goşgular bolar.
siz bilen menem paylaşar dururum. Sağ olun. Kalın sağlıcakla.